Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň tagallarly bilen binýat bolan Arkadaş şegerine Arkada futbol topunyň Aziya Futbol Konfederasyasynyň çağırış ligasynyň çempion bolmagynyň hormatyna dawarly şeýerler geçirli. Munyň özi Gahrman Arkadamyň başlangyjy esasynda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyň milli sportunyň çolfana teze şegeriň futbol topunyň dünýä derejesine çykarylanyň aýdym futnamasyna urly. Davara Arkadaş şegeriniň akan binasynyň öňündäki meýdançada ýaýwanylan aýdym faly çykyşlaryna başlandy. Ýerde ýurdumyň medeniýet we sumgy satlary Arkada topunyň gazanan taryhy ähmetli ýeňişi münasibetli ýerine ýetiren aýdym falary we joşguny tançlary nurany meýdançada gurulan davara ýol boşly bayramçylyk uýuşgyny şaýdy. Arkada futbol topary Aziya Futbol Konfederasyasynyň çağırış ligasynyň Kambodjada geçirilen final duşunyň ýeňjisi bolup, jan köýerlerini begenlerdi. Olaryň çağırış ligasynyň çempionu diýen derejä münasip bolmagy bu toparyň türgenleriniň öňünde durýan beýik maksatlaryň amal bolýanyny anladýar. Munyň özi Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş gysgaly tarapyndan öňe giden halkara parahatçylyk we ynançmak ýoluna ajaýyp sowat boldy. Ýol orna ajaýyp ýeňiş gazanyp, jan köýerleri we tutuş halkymyzy begenleren futbolçylary Arkadaş şegeriniň köp sany ilaty futbol jan köýerleri şowkun şadlyk bilen garşyladylar. Köpetdaň ajaýyp günjeginde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň ihlasyndan binýat bolan teze şegeriniň nurany ýollarynyň uğruna benetden ýaňlanýan aýdymdyr saarlar, türgenleriň görkezme çykyşlary Arkada futbol topunyň halkary derejesinde gazanan ýeňişiniň wasbyny ýetirdiler. Munyň özi ýurdumyň we halkymyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şanly wakalaryň hormatyna gurulýan dawaralaryň köp sany häsiýeti eýdigen alamatlanyrdy. Milli binägärlik ýöregeleri bilen her iki zamanyň öten tejribesini özüne jemleýän we sebitde ilkinji akylly şeker diýilip ikrar edilen Arkadaş şegeri Türkmenistanyň durmuş ykdysady taýdan sagyrlaşyk ösüşiniň aýdym beýany urly. Arkadaş şegeriniň durnukly ösüş, ekologiýa taýdan arasa we innovasiýon çözgütleri üçin köp sany halkary guwanamalaryna hemde bayraklaryna münasip bolmagy bu ýerde iri şeker guruluşyk taslamasynyň ýokary derejede durmuşa geçirilýänligini görkezýär. Arkada futbol topunyň halkara giňişlerine gazanan ilkinji ýeňişi teze şegeriň üstünlikleriniň we ýeňişleriniň üstüne ýetirdi. Munyň özi ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlanan giň möşbel özgertmeleriniň hormatly prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikle amala aşylmagy netijesinde köpçülikle meden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň berk binýadynyň gurulanynyň nowata gysutnamasydyr. Ýerilen aýsak şu ýylyň başynda Gahrman Arkadamyň tagalasy bilen esaslandyrylan Galkynyş milli at üstündäki oýunlar topary Monte Carlo şäherine geçirilen halkara sirk festiwalyna ajaýyp ýeňiş galanyp, festiwalyň baş bayragyna we beýleki ýürüýte bayraklaryna münasip boldy. Munyň özi halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň her bir güniniň taryhy ähmeti bolan şanly wakalary, beýik ýeňişleri we senýanyň nowatdaky beýanydyr. Arkada futbol topunyň türgenleri Arkadaş şegeriniň 10 000 orunly Köpogurly stadionynyň öňündäki meýdançada meherle garşylandy. Ýeňişi bolan futbolçylary munly meýlekde ak ýol ardy edildi. Olaryň gazanan ýeňişi ýaş futbolçylar üçin nusgalyk görüldüdir.